Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, qadrly aýdymsaz söýjiler we dinleýijiler. Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen eglan edilen Türkmenistan beýik köpek ýolunyň ýüreg ýylyny harakat watanymyzy, asuda ýurdumyzy toýlarlaşýar. Ana şol toýlar bolsa, bagşy sadanlarymyzyň owadan aýdymlary ajaýyp saatlar bedeýär. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri öredip berenlik üçin medeniýetimizi, sunnatymyzy dünýä tanadan bize işlemäge, döretmäge şular ýaly giň mümkinçilikleri öredip berýänlik üçin mehriban arkadamyza tüýsürümizden alkyşlar aýdýar. Goý, ediz arkadamyzyň ömürdok bolsun, janta bolsun, arkadamyzyň saýasynda bagtyar ojoklarda çağı gülküleri, ene huduleri, bagşy sadanlarymyzyň owadan aýdymlary, saatlary ýanglandy. Mehriban tomaşaçylar şeýle ýagşy arzuwlar bilen Türkmen owaz tele aýlymyna taýýarlanyp size hödürlenýän janly aýdymlardan, janly saatlardan düzülen owazlar saatlaşyny gepleşigimiziň täze sany sizin bilen. Mehriban ileşler elbetde owazlar saatlaşyny gepleşigimiziň täze mewsumny arkadamyzyň ak pataty bilen täze bir görkü, täze bir keşif betlenen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat teýliğine yerleşýän Aşgabat Medeni Din Jalş Merkezi bilen bilelikde taýýarlady. Eýem owallar saatlaşyny gepleşigimiziň täze mewsum başlary berip bir näçe aýdymçylarymyz bilen gepleşiklerimizi taýýarlap halk köpçüligine ýetirdik ödüm. Mehriban ileşler sizden gelen SMS'ler esasında da owallar saatlaşyny gepleşigimizde çykyş edýän aýdymçylarymyzy biz sahnamyzda gepleşigimizde çağırýar bolarym. Gepleşigimizde ödüreden ajaýyp aýdymlar bilen çykyş edip size lezzet berýärler. Şuňky gepleşigimizde de elbetde sizin islegleriniz boýunça, sizin haýyşlaryňyz boýunça bilbil owazly zenan aýdymçylarymyzyň birini biz gepleşigimizde çağırdyk. Biz häzir ony sahnamyza çağırarys, ony siz bilen tanış eder. Ýöne şuňky gepleşigimizde siz üçin jany sesde owadan aýdymlary ýerine ýetirjek zenan aýdymçymyzyň aýdymlaryna sadanlarlyk etjegine sadanly ýigitlerimiz bar. Sadanlar bilen sizi häzir tanış edýär. Nikolay Ustad Guralyny, Ustad sadanny Mehmet Nazarow, şeýle de Magtumuladyn Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bagtyar talibi klarnet saduralyny Aýmurat Oradow, şol uniwersitetiň uçurumy meşhur sadannamy Atajan Eýubow, şeýle de ediz arkadamyzyň şaq adam bilen açylyp ulanmaga berilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyň bagtyar talibi, talip deňduşymyz Hudaýberdi Oradow, şeýle de kanun saduralyny Wepa Ilyasow, şeýlemne Kılay Ustad Guralyny Döwran Oradow. Ýigitler biz siz gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban ileşler, häzir aýdymçymyz biz sahnamyza çağırar, ýöne sahnamyza aýdymçymyz çağırmadan öňürti gepleşigimiziň şu ýerine size bir zat ýatlaýar. Ekranyny görýän 05-75 gysga belgimizi aýdymçylarymyz hakynda gyzyklanýan soraglaryňyzy bize ýollar. Gepleşigimiziň indiki sanyna haýsy aýdymçyny görmek isleýäňiz. Ol bolsa size bagly. Şoň üçin ekranyny görýän 05-75 gysga belgimizi öz tekliplerini, sowallaryňyzy bize ýollar. Biz bolsa şuň gepleşigimizde siz üçin jany sesde owadan aýdymlar ýerine ýetirjek zehinli aýdymçymyz. Özüm seýrek zehin. Seýol aýdymçymyz Mehri Pirgulywany sahnamyza çağırýar. Mehri gepleşigimizde hoş gördük. Ýerine geçip bilerdiňiz. Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, owallar saatlaşyny gepleşigimiz dowam edýär. Sene ileşlerimizden köp sanly SMS gelip gowuşdy. Şu owallar saatlaşyny gepleşigimizde Mehri Pirgulywany çağıryp Mehriň bir ýerine ýetirmegine jany sesýak owadan söýüp aýdymlaryny diň salaýsak diýip watandaşlarymyz aýdymsaz söýjilerimiz bize bir näçe SMS'ler ýolladylar. Bizim ileşlerimiziň SMS'lerini kabul edip olan isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen gepleşigimizde ýylly aýdymçylarymyzyň biri adyny Kowaptaş Mehirli sesli owadan aýdymçymyz Mehri Pirgulyw bilen gepleşigimizde gatnaşýar. Mehri gepleşigimizde hoş gördük. Indi gepleşigimizde tomaşa edýärdiňizmi? Edýärdim. Elbetde owallar saatlaşyny gepleşigimizden bu Hyýal edýärdim. Haçan siz meni çağırarsyňyz gady. Şu owallar saatlaşyny gepleşigimizden täze mewsumym mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat teýliğine yerleşýän Aşgabat Medeni Din Jalş Merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. 05-75 gysga belgimizde iýleşlerimizden bir näçe SMS'ler gelip gowuşýar, soraglar berýärler. Bizim iýleşlerimiziň sowallaryny, soraglaryny gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçymyza ýetirýär. Sizem başardyňyzdan näme iýleşlerimiziň soraglaryny jogaplandyrarsyňyz.
Gepleşimizin şerti düzgünleri bilen tanış etdik. Indi söhbete başlamadan öňürti sizi gutlasym gelýär. Ýakynyna tomaş etdik. Täze aýdym döredipsiň Türkmen Wagty ýaýlymyny. Ol aýdym şekilli görnüşinde de halk köpçüligine ýetirildi. Şol aýdym şeýle bir täsirli gyzykly bolupdyr. Tele ýaýlymda maşgalamyz bilen tomaş edýär solyn. Esasym ol aýdym şagalardy. Has täsir galary aýdymy diňläp tansa geçenlerinem duýman galýarlar. Aýdym adam bir öz boluşly täsirin gurjajygym diýip şoğlu bolsun. Şeýle aýdymlangyryňam höwür köp bolsun. Köp sağ olun Beýmurat. Amen bolsa ähli ýurdumyzyň ähli zenanlaryny, aýratynam enelerini gutlasym gelýär sebäbi bizim hormatly arkadaşymız bizim üçin, zenanlar enelerimiz üçin şeýle bir gowy sowgat berdi. Täze bir kitap, Ene tagwim, mukaddesler tagwim. Kitabyň adyndan belli. Ene şeýle bir mukaddes söz bilen tarif ediljek zat däl. Şoň üçin men hormatly arkadaşymyza öz ene ýüregimden ilkinji bilen ene ýüregimden, zenan ýüregimden, aýdymçy ýüregimden uly Taňry ýalkasyna aýdýan şeýle enelerimize hormat koýan üçin. Elmydam başyňyz dik bolsun. Alyp barýan işleriňiz hemişe rowaç bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun hormatly arkadaşymyz. Aýratynam biziň hormatly arkadaşymyzy dünýä indiren mehriban enemize uzak ömür arzu edýäs. Arzuwlaň hasyl bolsun mehri bizim arzuwlaňyza goşulýasyna mehriban arkadaşymyz. Eneler hormatlamakda milletimize ulu görürlülük mektep bolupdyr. Mehriban arkadaşymyň janynyň sag bolmagyny bize arzu edýär. Bu işleri durmuşa geçirmek bilen mehriban arkadaşymyz bize näme görkezýär? Eneler hormatlamagy, zenanlara goýan ulu hormatyny görkezýär. Beýmurat, şiýerde menim eger mümkin bolsa alaja aýdymy aýdyp bersem. Gepleşige şol aýdym bilen başlar, soňra näme söhbetimiz dowam eder. Dowam eder. Onda mehriban ýylyşlar hormat tamaşaçylar biziň gepleşigimizden daşlaşmaň. Biziň gepleşigimizde Mehrip Pirguli we Alaja diýen aýdym bilen dowam edýär. Ýene de gepleşigimiziň dowamynda gyzykly söhbetler bolar. Owadan aýdymlar tamaşaçylarymyz üçin ýerine ýetirler. Şoň üçin gepleşigimizden daşlaşmaň. Sahnamda çağırýar. Wahbamaka sendin yar, çep tarafım bir sendi urya. İnni seni remen şoyana, gözden dilen koran elmadan. Bağlansın kalplerimiz birbirine, bize verilen bu sevgi bilen. Ala alaca dakayım men gayımca ellerine, ellerine. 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 Gülmüştü gözlerine erkmanlığın elimden, şirin şeker sözlerine bağlanım ben yürekten. Gülmüştü gözlerine erkmanlığın elimden, şirin şeker sözlerine bağlanım ben yürekten. Mana temyerek yüreğimi ağlan, yarım yerek ay terek gün terek. Mana temyerek yüreğimi ağlan, yarım yerek. Sevgi kalbim olup bilmez, kendine de bolup bilmez. Gönderip sevyenim, o beni yürek sevmez.
yüreğimi ağlan yarım yere. Yar tenerek, bana tenerek, yüreğimi ağlan yarım yerek. Ay terek, gün terek, bana tenerek, yüreğimi ağlan yarım yerek. Yar yar tenerek, bana tenerek, yüreğimi ağlan yarım yerek. Ay terek, gün terek, bana tenerek, yüreğimi ağlan yarım yerek. Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, owalar sağlaşan atlyp etmişigimde Mehri Pirguriýewa bilen bilelikde dowam edýäs. Mehri, zenan dünýämiziň ýaraşygy. Zenan dünýämiziň bezegi. Türkmen halkymyz mehriban zenanlarymyzy ýüzlerinden tuğ hasaplapdyrlar. Inni bizem bilýär siz ene zenan bir maşgalan halaly, bir ojuň eýesi. Inni size şeýle sorap. Zenan üçin maşgalada zenanyň borjy we hukugy. Sizin pikiriňizçe? Doğru aýtýaň Begmurat. Hakykatdanam durmuşa çykandan soň zenanyň jogapkärçiligi uly beýgelýär. Gaty ütgeýär. Sebäbim sen bir gelin olup gelýän maşalaňa, diňe bir gaýnanyň gaýnataňa däl, gaýnanyň gaýnatanyň ähli garyndaşlaryna, doganlaryna, kädeşlerine bolsun, goňşularyna sen olaryň ýüzi bolýan. Şeýle diýeýin men sana. Gaýnatan, gaýnanyň hemem ýoldaşyň ýüzi bolýan. Sana seredip, gelinlerine seredip, olar bir baha berýärlermika, şoňaly bir zat bolýarmyka? Men jogapkärçiligim hakykatda da öýtgede öýdäki ejemiň öýünde ýaşaýşym ýaly däl-de. Türkmende gol sözi bar da sözüň ömmelýän. Gelin maşgalaňyň awraýyna awraý goşdun diýip. Edilýär, awraý sözi hakykatdan şu wagt gelişýär şoňa. Men näçe ir tursam, men nähili hyzmat etsem, daş döwerdäki adamlar şoňa seredip, ha awraýly gelin eken diýip bilýärler-de. Planyň gelin ýaly gelin bolaýdy. Şondan gelin bolmak gaty uly jogapkärçilik getirýän zat. Uly hakykatdan ýöne hukuklary bar. Olan gowy meselem dünýä gözellik gyýdym boldy. Men onu o duyguýyny, o şahatlygy içimdäki duyguýyny hiç sada deňep biljekkel. Bizem siziň maşgalaňyzda awadançylyk, ırskal döwlet arzuw edýäs. Şu mähirli ýüzüňiz hemişe ýylgyryp dursun. Sağ olun. Onna Begmurat şu ýerde aýdym edip bereli. Tamaşçylarymyz bizden ýardamasyn. Olar diýýän Ramşma mähir bilen Begmurat. O söhbetde gazyda aýdym ýadyndan çykardy. Aýdym aýdaly. Sahnamda şaharýas, ileşem şunu gowaýdym ýerine ýetirip. Bala. Senin keşfin bedenimde, bolsaydın elmadan yanımda. Yüreğim sendi vura, gözlerimden seni gören. Senin keşfin bedenimde, bolsaydın elmadan yanımda. Yüreğim sendi vura, gözlerimden seni gören. Bile bolaly bir can bir ten sensiz ýaşap bilmedim men. Ýeke arzum bar bilýärmin sen ýanymda bol.
çöktüğümde bugün vade edeli bile bolalı bir can bir ten sensiz yaşap bilmedim men yekardım var bil yermin sen yanımda bol sen şalmana yeter bile bolalı bir can bir ten sensiz yaşap bilmedim men yekardım var bil yermin sen yanımda bol sen şalmana yeter şalmana yeter ah manayım bolay canım hem demim bolay en güzel görkün bilen elimde yekeceğim bolay. Mehriban ileşlerine edil şuwatsiz Mehri Pirguliywaň ýerine ýetirmegine ýeke tägim diýen aýdymy dinlediňiz. Biz bolsa Mehri bilen gepleşigimiz dowam edýäs. Mehri hemmämiz bilýäs, Mehriban arkadamyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda täze ýüzler, täze zehinler ýüze çykýar. Olar sahnalarda, toýlarda, şular ýa gepleşiklerde çykyş edýärler. Indi biz bilýäs sizem şu aýdymsaz älemini 18 ýaşyňyzda başladyňyz. Häzirki wagtda siz ýurdumyzda tanalýan meşhur aýdymçylaryň hataryny. Indi size şeýle sorap. Meşhurluk siz üçin näme? Meşhurluk men üçin şeýleýdim ben Murat. 50 götürüm jogapkärçilik, edil şonuň ýarty 50 götürümim mümkinçilik. Näme üçin diýseň, meşhur bolmak gaty kyn eken. Ýöne gowy taraplary ma, onýaly kyn diýsem, onýaly näme etmesinler. Jogapkärçiligiň ulolýa, misal üçin şu eşik geyişinden meselem şondan başlaly. Iň neme zady gürleýişimden, oturup turuşumdan, şu wagt eje boldum, o gyzymy nähli seredişimden, gözler meniň üstümde. Şu kiçik çağalarymız bar biziň. Nirak çyksaň, bazara bolsun, toýda barlaryna, çäreleri bolsun, feýilgähleri, gyzym bilen gujagyma alyp feýilgäh çykamda kiçik çağalar tanaya, şo wada meni syn edýärler. Näme geydim, nähli seretdim, hereketlerimi şonam bilýän men, bizde görýän zatlarynam şol wagt bizden öz durmuşlaryna geçirýärler. Şo taýda özümi gaty jogapkärçilikli duýan, ýalňyş hereket edämäň diýip, ýene bir zat şo wagty ba. Näme gowy taraplarym mı? Artykmaçlygy ba. Has mümkinçilikleriň artykmaçlygy ba. Ýaxşy söz aýdýarlar. Umuman sen gowy aýdym çykardyň. Şo sözüm bir hili maňa ganat berýärdi. Bir hili sana sag bolsun aýdýarlar. Şu şeýle uly mümkinçilikleri bize döredip beren, şu biziň aýdymlarymyzy, ýa watandaşlarymyza, muştaklarymyza, ýylleşlerimize ýetirip bilýänimiz üçin, biz üçin, zenanlar üçin, eneler üçin, aýdymçylar üçin şeýle köp rahmet eden hormatly arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýdýan. Her bir toýa, her bir çäre, her bir dawara baramda hormatly arkadaşlarymyza alkyşym hasam beýgelýär, hasam köpelýär. Men bir hakykatan bagtly zenan. Sebäbi türkmeniň toýuna baranymyzda türkmeniň nähli bolalyň ýaşaýanlygyny görüp bilýärse biz arkaýyn. Ana Mehri, toýlarda ýerine ýetirýän bir owadan aýdymyň ma tans etmeli. Şol aýdym mümkin ýerine ýetirip bererdim. Şoň ýerine de jan aýdymyna goşdyk. Bolýa. Onda iki aýdym bolýa da tans etmeli, soňam jan diýeýin sana. Ona sahnada çağırýat Mehriban ile şer tomaşaçylarymyz sizem gepleşimden daşlaşma.
Yadında mı sevgilim, seyerimde sezeriptin, sözümde durmana da gittin. Gidişin dert olmuş onun için. Bu gece tat etmeli, şartlanmalı, var dertleri yürek çalınmalı. Bu gece tat etmeli, şartlanmalı, var dertleri yürek çalınmalı. Bu gece tat etmeli, şartlanmalı, var dertleri yürek çalınmalı. Bu gece tat etmeli, şartlanmalı, var dertleri yürek çalınmalı. Neden çıktın karşıma, dert olup kaldım en başıma. Eline geçen varma ağlama, önünde verten göz yaşına. Bu gece tat etmeli, şartlanmalı, var dertleri yürek çalınmalı. Bu gece tat etmeli, şartlanmalı, var dertleri yürek çalınmalı. Bu gece tat etmeli, şartlanmalı, var dertleri yürek çalınmalı. Bu gece tat etmeli, şartlanmalı, var dertleri yürek çalınmalı. Her seni yaslayan, gincilerine düşürmeden geriye. Aklımı yitirdim sen uğrunda, keşfin görün yer dört bir yana, her bir yana. Sana can diyeyim, beni yar bolayın yıkacak sana çay ay ay. Sana can diyeyim, beni yar bolayın yıkacak sana çay. Sana can diyeyim, beni yar bolayın yıkacak sana çay. Sana can diyeyim, beni yar bolayın yıkacak sana çay ay ay. Can deyin, yar bolayın men yıkacak tay. Sana can deyin, yar bolayın men yıkacak. Sana can deyin, beni yar bolayın yıkacak sana çay ay ay. Sana can deyin, beni yar bolayın yıkacak sana çay ay ay. Can Mehru alileşler, edilsiz şu wagtda mehri pirgoliwan, durmuşyny, dörejiligini, mehra şeýle meşhurluk getiren aýdymlarynyň birini dinlediňiz. Biz bolsa mehri bilen getmişimiz dowam edýäs. Mehri, size şeýle sorap. Siz günne ýermen, ýadaman dinleýän aýdymyňyz bardyr. Haýsy aýdym we haýsy aýdymçyň aýdymy? Olur köp, menne köp. Meselem. Meselem. Çağalyňyzdan dinleýän, ýadyňyza galan aýdym bardyr. Var. Haýsy. Ben ola ingliz diline. Mümkin England berersiň tomaşaçylarymyz üçin. Dinleneyin, voilà. Share my life, take me for what I am.
Ne mehruan ileşer mehri çağalığından şu wagt günneçeni dinleyen aydımlarının bir yerini hinglenip berdi. Mehruan ileşer size bir da diyatta da smeli mehri aslında dili öğrenmeni goवर ya şeylemi. Eğer mehri aydımçı olmadık bolsa mümkün dilçi olurdu ya İngiliz dil muallim olurdu şeylemi ya. Dil öğrenmeni diýmeýin. Men bir bilýän jedillerim var. Olam Türk, Rus, hükmen öz ene dilim birem İngiliz diline edil gowan bilemek bolin. 50. Oo 50 diýin. Derdimi düşünürüp bilecek de şu ýagdaý diýeli. Ýöne her türlü dille aýdym aýtmany gower. Yani şonu diýeýin men size. Mesela siz haýsy daşar ýurt dillerini aýdymlar bilýän? Men daşar ýurt Aýta aýdymlary ýerine ýetirip bilýän. şu sanan dillerinden başa İtalyan, Türk dilini, Rus dilini, İngiliz hökman. Mesela bir aydymyň heňe gowerdym. Şu wagtyny aýdasym gelýärdi. Olam hinniçe aydym. Öwrenmeli bolýan da sözünü da aýdmak üçin. Hindi aydymlar hasam kıyın boldy. Has kıyın. Olar men aýdym aýdyp bilemek. Olara aýdyp bilýänlere ulu berekella. Mesela fransuz dillerini owadan aýdym. Oydu aydımlar ba yaman owadan. Mehri söhbetimiz şu ýerinden böleli äger dowam eder. Gepleşigimizi aydym bilen dowam eder. Ýani italyan dilini aydym bilýän ediňiz. Mümkin ýerine ýetirip berersiňiz tomaşaçylarymyz üçin adam gadyk bolar. Onu häzir ilki italyan aydymyny aýdaly, soň bir dowamyny ýap boýnaydym bilen dowam edäýelmi? Öz milli aydym. Onu sahnamızda Mehri Pir bolýar üçin aydym aýdy tomaşaçylar gepleşigimize daşlaşma dinlen diýinjar. Evim şıkır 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 teteger, yüreğim aran oran bana tereder. Bileğim şıkır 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 teteger, yüreğim aran oran bana tereder. Şıkır şıkır teteyer, yüreğim anan oran bana tereyer. Dilerim şıkır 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 teteyer, yüreğim anan oran bana tereyer. Bağınızda gül olayın, sayrayan bilbil olayın, hem ölüne yar olayın ben. Bağınızda gül olayın, sayrayan bilbil olayın, özüne men çay olayın ben. Bileğim şıkır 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 teteyer, yüreğim anan oğlan bana tereyer.
şıkır şıkır teder. Yüreğim anan oğlum bana terer. Dilerim şıkır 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 teder. Yüreğim anan oğlum bana terer. Mehriban tamaşaçylar, siz edil şu wagt mehri pirguli waň ýerine ýetirmegini ýap boýunna diýen aýdymy diňlediňiz. Devrat sözün kesecek bağışla. Bilen ben Murat bul aydım aslında aydışık aydımy. Ve bizim özbek doğanlarımız var. Şirin bilen Perhat bizim yurdumuza gelip bul aydımı aydışı kökmüne şeyle süýje aýtdylar. Ýadyňa düşýärmi seretdim? Elbette ýadyma düşýär. Neme bizim Mustafa- Kuştepde aýdymyzy Mustafa Sandal, döwletiniň ýerlidi Edil we Mustafa öze. Sandal ýerine ýetirdi. Hoy, ne hili buýsandyryjy şeyle dämi? Elbette. Bir hili daşary ýurtly aýdymçylar bizim öz türkmen aýdymlarymyzy şeyle gowy ýerine ýetirilenlerine mene ören buýsanyp seretdim. Howa. Elbette bu zatlaryň sakatynda da mehriban arkadamyz dur. Sebäbi biziň ýurdumyz dost soňlygyň ýurdyna özüň şaýat bolýar, hem watandaşlarymyzam şaýat bolýarlar. Mehriban arkadamyzyň tagazasy bilen her bir döwlet şäheresinde ýurdumyzda bellenýän döwlet derejesindäki bayramçylyklarda daşary ýurt ýyldızlar gelip biziň aýdymlarymyzy ýerine ýetirýärler. Ýa bolmasa biziň ýurdumyzyň ýyldız aýdymçylary, daşary ýurt aýdymçylarynyň aýdymlaryny ýerine ýetirip aslynda mehriban arkadamyz biziň sunwatymyz hakda şeyle ul aladalar ediýär şoň hormat goýýar mehriban arkadamyz çäksiz alkyşa ediýär jany sag bolsun ömürdok bolsun. Hawa arkadamyza alkyşymyz hiç wagt eslenok. Biziň sunwatymyzy dünýä tanýar. Men gözüm bilen öz gözüm bilen gördüm. Hytaý Halk Respublikasyna gidemizde o taýda hasam bir hili göz yetirdim hawa şoňa. Biziň sunwatymyzy, aýdymlarymyzy, milliligimizi, eşiklerimizi, dutarymyzy, garaz türkmençiligimizi gyzgyn garşyladylar da şo taýda. O taýda diňe bir türkmen talepleri ýokdy, ýanlaryny Hytaý Halk Respublikasynyň öz raýatlary mady joşun ýadyma düşýär, joşun taas etdiler, o garşyladylar. Şu wagt mehri daşary ýurt döwletinde bolan saparlaryň hakynda gurrun etdiňde mümkin gepleşmede ýene daşary ýurt aýdymny ýerine ýetirip. Uly höwes. Haýsy dille? İnglis. Onda mehriban ileşler inglis dilinde mehri pirguli ýa söz üçin aýdym aýdýar diňläň diňjanyň gepleşmegine daşlaşma. Deep in my heart there's a fire, a burning heart. Deep in my heart there's a desire for a star. I'm dying in emotion, it's my world in fantasy. I'm living in my dreams. Deep in my heart there's a fire, a burning heart. Deep in my heart there's a desire for a start. I'm dying in emotion, it's my world of fantasy. I'm living in my dreams. You're my heart, you're my soul. I'll keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling that love will grow. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. Oh, I can't
same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I'll be lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take a chance for a man. Take my heart. I need you so. There's no time. I'll ever go. Oh. Cherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cherry lady, living into the ocean. It's always like the first time. Let me take a part. Cherry lady, like there's no tomorrow. Take my hand, don't lose it. Listen to your heart. Cherry lady, tonight if you love me, if you call me baby, I'll be always yours. You're my heart, you're my soul. I'll keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling that our love will grow. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling that our love will grow. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. Mehrwan tomuşçular hormatly ilişler, ine canlı aydımlardan, canlı sağlardan düzülen ovallar saada şanatlı gepleşigimidi, bilbil ovallı aydımşymyz, Mehri Pirguliyeva bilen bilelikde dowam edýäs. Mehri ýanky ýerine ýetirip beren aydymyz şuna sag bolsun aýdýas. Hediledip dinledik. Inni şeýle sonra bilen gepleşigimiz dowam edeli. Her bir aydymçyň döredýän, ýerine ýetirýän aydymlaryny tanqid edýän tanqidçiler bolýar. Siziň döredýän aydymlaryňyzda da tanqid edýän insanlar bardyr. İnsanlar var hova. Kimler? Hökmaniyada da Ecem Doğanım, onsuz olmaz. Ecem Doğanım, Nikolay Yakimov aydımlarımı şeyle şovhunlu ayttırmağı başarayan insan bana studiya giremide. İnnem, yollaşım. Şular sizin tanqidçileriniz bolýar. Aslında olara men tanqidçi diýileni Deyip biljekler. Aslında men olara tanqidçi deyip biljekler. Sebäbi olar Kerim'in hasam özgörmesini isleyen adamlar. Hasam şu wagtym Ecem oturanlar. Seredýänler. Şeýle oturmalydyň, şeýle giyinmelidiň bir hili eden. Olar diňe men kämilleşmegimi isleýänlikleri üçin edýänler şu tanqidi. Hasam Nikolay Yakimov, men bana meşhurluk getiren bar aydımlarımı yazıp beren adam şol. Ýaňja da diýdim, meniň en gowy duygular bilen aýtmamy gazanýan studiýa giremizde bir hile duygu bilen aýtmaly, kalbyň töründäki duygularyny çykarmaly. Şonu başarýar. Aydymyň içine salyp bilýär, menden çykaryp bilýär. Bir hile sen adamlar üçin aýdýan diýär, şo wagt käýän ýerlerim var. Onda şu ýerde Nikolay Yakimov agdadyk bolen. Şonuň bilen işlensiz aýdymymyz bar. Meniň en gowy aýdymlarym biri. Aýdyp bersem. Aýdymyň ady? Yekejem. Ol aýdym biz bilýäs, illeşlermeden bilýändir. Onu sahnamyzda şol aýdymy ýerine etip berjekmi? Tamam, o söhbetleşmemiz dowam eder.
yüreğimden men pervana sen mehrinden yüreğim kanatlanır yaşayan senin için sevgi dolu gözlerin için yekeceğim sen yanlayan hoşuadım sen ayım sen canım sen alyan elimi eline içim teredip gözlerime yekeceğim sen diyen bana sen tutuşup bile el ele gel devran sürülüp bilecek biz ikimiz tutuşup bile el ele gel devran sürülüp bile yekeceğim sen yanlayan hoşuadım sen ayım sen canım sen alyan elimi eline içim teredip gözlerime yekeceğim sen diyen bana sen yekeceğim sen yekeceğim sen Mehriban ilaşlar, hormatly tomaşaçylar, ine Mehri Pirguliyban ýerine ýetirmegine süýji aýdymyda diň sallyp, Mehri şuny gepleşigimde ýerine ýetirip beren aýdymlar üçin köp sag bolsun. Aýdýat dörejlik. Eýýän gutardykmy? Ýa, ente wagtymyz bar. Indi de soraňmyzam bar. Şu pursatdan peýdalanyp, şuny gepleşigimizde siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyza sadarnalyk eden sadarna ýigitlerimiz bar. Olara sag bolsun aýdýas, olar maşallah nawadançylyk arzuw edýär. Tunuňda da uly ösüşleri, üstünlikleri arzuwlaýas. Indi aýdyma geçmeden öňürti size şeýle soram. Eger size watan ýedi-ýediligini 3 sözde aýt diýseler, näme diýerdiňiz? Näme diýerdim? Vatan meniň geçmişim, şugunum, geleceğim. Ajaýyp. Sebäbi Türkmen milletimiziň, Türkmen halkymyzyň buýsunmagy geçmişem bar, geljegem bar, şugunam bar. Şoň üçin mehriban arkadamyzyň saýatynda şu asuda ýurdumyzda, parahat watanymyzda aýdymçylarymyzyň, sadanlalarymyzyň owadan aýdymlar sarlar ýanglansyn. Indi mehri gepleşigimiziň başynda aýtdyk, owallar sarlaşyny gepleşigimiziň şu täze mewsumny arkadamyzyň tagallaty bilen gözel paýtagtymyz Aşyklar şäher bolan Akşähermat Aşgabatda gözellik geçirip oturan Aşgabat teýliýahynda ýerleşýän Aşgabat Meden Diýinjalyş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Indi Aşgabat restorany şu günkü gepleşigimizde mumman owallar sarlaşyny gepleşigimiziň täze mewsumuna gelip çykyş edýän aýdymçylarymyzy mihman höküminde restorana çagyrýarlar. Isteseňiz maşgalaňyzy bilen isteseňiz sadanalar bilen günortaňlyk naharamma, ýetirlik naharam, akşamlyk naharamma Arkayın gidiverme. Tagamlardan lezzet alıp bilersiňiz. Aşgabat restoranyň çaklygyny kabul etmeňizi haýyş Köp sag bolun. Meni siziň şu owallar sarlaşyny gepleşeňizde meni hem mihman edeniňiz üçin köp sag bolsun. Aýdan size beýler. Aslında size ina iyileşmemiz köp SMS ýoladylar. Şoň şeýle gepleşige çağırdyk. Onda illeşlerimize de size de köp sag bolsun aýdan. Hormatly arkadamyza da tüs yüreğimden alkışlarıma aýdýan. Ömrüňiz uzak bolsun hormatly arkadamyz, janyňyz sag bolsun, alyp barýan işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Öňe, diňe öňe. Şonu diýelim. Arkadamyz bilen bagtyar halkymyz diňe öňe gitsin, ýurdumyzda näme özüniň gözelligi bilen bütün dünýäni haýrana galyrsyn. Indi mehri gepleşigimiziň ahyry, gepleşigimiziň jemi
watanymyzy wasyp edýän, edip arkadamyzyň biziň bagtyar halkymyz üçin gazanyp berýän ýeňişlerini wasyp edýän aýdymlar bilen jemlenilýär. We gepleşigimiz näme aýdym bilen jemläli? Watanı wasyp edýän meniň ilkinji aýdymym. Eýem oňa bu ýyl nesip bolsa 10 ýyl bolýar. Ol aýdyma döredilenni howa. Menne bar watan baradaky bar duýgularmy ýüze çykaran aýdymym. Şol aýdym bilen gepleşige jemläli. Jemläli. Onda näme mehriban tamaşaçylar häzir Mehri Pirgulywaň döreden gözel watanymyzy wasyp edýän ajaýyp aýdym bilen gepleşigimiz jemlär diýene biz siz bilen uzak wagtlyk sagollaşamyzyk. Ýene-de alaýjak bir hepdeden Türkmeni wa teleýaýlymyny o wagtlar taýlaşanyň gepleşigimizde görüşýänçek hoş wagtyňyz. Ey vatanım, yürek melhemi, çalyar dutarım, çalyar gülheni, bahtiyar netlim, coşar ilhami, garaşsız vatan, bir taraf vatan, genşan şöhratım bu dünyada olsun. Ey vatanım, ömürlük olsun, ömürlük olsun, vatanım bitsin nesin senin şunun, erten ömür bakır dağları senin tarpan emmertiven, şirin canın geçip söyler seni güzel ülkem. Garaşsız bir taraf Türkmenistan, vatanım bitsin nesin senin şunun, erten ömür bakır dağları senin tarpan emmertiven, şirin canın geçip söyler seni güzel ülkem. Garaşsız bir taraf Türkmenistan. Erkana vatan, gırkana vatan, hiç vaxt olmasın güllerin vatan. Arka dağımız, beyitli zermez, vakti zamanla kalkın yarillerimiz. Sen şan şöhratın bu dünyada olsun, eziz vatanım ömürlük olsun, ömürlük olsun. Vatanım bitsin nesin senin şunun, erten ömür bakır dağları senin tarpan hem merteven, şirin canım geçip söyler seni güzel ülkem. Garaşsız bir taraf Türkmenistan, vatanım bitsin nesin senin şunun, erten ömür bakır dağları senin tarpan hem merteven, şirin canım geçip söyler seni güzel ülkem. Garaşsız bir taraf Türkmenistan. Vatanım bitsin nesin senin şunun, erten ömür bakır dağları senin tarpan hem merteven, şirin canın geçip söyler seni güzel ülkem. Garaşsız bir taraf Türkmenistan, vatanım bitsin nesin senin şunun, erten ömür bakır dağları senin tarpan hem merteven, şirin canın geçip söyler seni güzel ülkem. Garaşsız bir taraf Türkmenistan, vatanım bitsin nesin senin şunun, erten ömür bakır dağları senin tarpan hem merteven, şirin canım geçip söyler seni güzel ülkem. Garaşsız bir taraf Türkmenistan.